Türkmen iline, Türkmen halkına yalkın salam. Hoş geldiniz Nurmuhat Çarıç. Sağ olun. Hemme bizi dinleyenler, görenler. Assalamu alaykum hemmeňize. Gönü soralara başlayıvereyim. Häzirki wagtda ýurtdaşyndaky aktiv hereket edýän ýagny mitinglaryň guramaçylyk edýän watandaşlarymyzyň ýurdun içindäki garyndaşlaryna organ işgärleri tarapyndan edilýän basgylara garşy birinji edilmeli işler nämeler diýip hasaplanýar we şeýlelikde hökümet tarapyndan edilýän şol basgylary olaryň terroristlik hereketleri dolu laýyk gelýändigini dünýä jemgyýetçiligine suwut etmekde esasy edilmeli işler nämeler we mundan opozisiýanyň we halkyň roly hakynda sorajakdym. Hakikaten hem Türkmenistan'ı bolyan zatlar. Yurttaşını aktif bolyan adamlar, doğan naşları izlerlenýär. Bunu men ýöne daşyndan serejip bilýän adamlaryň bir del. Hakikaten hem ýanky doğan garnaşlamaryň nähili azar çeken barada bilýän, olara nähili azar berilýänini bilýän. Şoň üçin men muny daşyndan öwrenmeliyim. Men aýtjak bolýanym, bu ýaly meseleni, bular ýaly meseleler bolardyr. Ondan gorkmalylar. Birinji bilene, ýanky aýsy aktivistiň maşgallaryna, doğan garnaşlaryna azar berilýän bolsa, şolong hemmesiniň ýanky habarlaryny ýygnamak gerek. Ýygnamak gerek, çekinmän, ony hemme halkara guramalary, insan haklaryny gorýan halkara guramalary, ýanky OECD, ONU bulara hemmesine bu informasiýany iýermeli. Haçan bolupdyr, sagyna çenli, kime nähili azar berilipdir, näme edilipdir. Şo adamlaryň adyn bilip bolsa ona has boly. Bu meseleler bir günde çözülmez, ýöne umumy şo näçe köp bolsa, şonça halkara guramalar Türkmenistan hökümetine, Türkmenistan hökümet ýolbaşçylaryna taky uly ýanky baskı bolar. Şoň üçin diňe şeýdip şolara garşy hereket edip bol şuňky ýagdaýda. Men aýtjak bolýanym, çekinmän, ýygnamoly, nähili ýüz tutmalygyny bilmeýän bolsaňyz, oňa biz kömek ederiz. Ýöne şu mahal aýsy aktivistlere nähili doğan garnaşlaryna edilýän basgylar bar bolsa, olary çekinmän aýtşym ýygnamoly. Dünki Watan Habarlar gepleşiginde Gurbangulynyň organ işgärleri bilen geçiren video görnüşli maslahatyny Gurbangulynyň ýüzi tukat we hawatirliden görmek bolýar. We şol geçiren video maslahatynyň soňunda organ işgärlerine ýüzlenmesine siziň we maşgalaňyzyň gowy işlemegi we gowy dinç almak üçin hemme şertleri dörederiz. Emma siz watana we paly hyzmat etmelisiňiz diýip gürleýär. Watan diýenne Gurbanguly özüniň göz öňünde tutup aýdýar, ýagny meni wepaly goraň, men size näme isleseňiz bererin diýen manyda aýdýar diýip hasaplasak, inni Gurbanguly uly hawatir döräpdir diýip aýtsa bolarmy? We hökümetiň hawatirlanyp başlandygyny duýan halk ýene-de ruhlanyp hereketlerini güýçlendirir diýip garaş bilersmi? Hakikaten hem bu soňky döwürde ýurtdaşynaky ýaşaýan bizim vatandaşlarımız has aktif bolany. Esasam ýanky geçirilen prosesler İstanbul'da, New York'da, Washington'da bu olary rahat etýän barada hiç bir iş bilinmeýär. Ol hakikaten hem olary ul rahat etýär. Esasam bir muhammetin öýüdi. O şoň üçin on ýüzüm tolup keypem olmaz. O aýtýan ýanky gilli güýçleri, menbeşnikleri, ýanky MVD aýdylýan zatlar ýönemünde. O göni görkezme, şu aktivistlere garşy hereketini güýçlendirin diýmek. Şolaryň sesi çykma diýeledin diýmek. Piketler bolma diýeledin diýmek. Onuň üçin
biz size näme gerek bolsa şertler döretýär, özüňiz üçin, maşgalaňyz üçin şertler hem döretýär, iş hem berilýär, din jalmana da döredilýär diýip aýtýany. Siz şo zatlary ýitirmejek bolsaňyz, aktiv bolun. Güýçlendirin öz hüjümüňizi ýanky aktivistlere garşy diýip diýdigi. Bu düşnükli zat. Esasen ol watany gorumak barada diýene ony. Özüni gorumak barada diýär. Özü gorkýar. Ertesi bu güýçlenir, ondan bu halkam bu güýjüm taklap bolmaz diýip öňünden gaçjak bolýan hereketi. Amma bu onu başart. 2000-nji ýyllaryň başynda BMW we OBS tarapyndan kabul edilen kararlar barada aýdypdyňyz. Şu wagtda üstünden 20 ýyldan gowrak geçdi we gynansak da bilişimiz ýaly bu kararlar ýurtda hiç bir zada üýtgetmedi. Bularyň hemmesiniň resmi bolsun diýilip edilene meýil edilýär. Prezident Ýewropa ýurtlaryny uçmagyny we ýurtlaryň ýol başçylary we ýokary wezipeleri adamlary bilen duşuşmagyny dowam etdirýär. Mundan başga da BMW, OBS we Ýewropa Birleşigi wekilleri Türkmenistanyňky bolan tebigy betbagçylyklar barada we koronawirusu agdamaly däl barada dymmagyny dowam etdirýärler. Bu wekilleriň geçmişini derňeýän bolsaňyz, olaryň köpüsi ýa totalitar geçmişi bolan ýurtlardan ýa-da gepleşik geçirip boljak mentalitetden. Ýöne näme üçindir ýokardaky guramalar totalitar ýurtlara has demokratik pikirli wekillerini iýermeýärler. Näme üçindir ýokardaky guramalar öz wekillerini, öz borçlaryny we palyk bilen ýerine ýetirmeklerini talap etmeýärler. Her bir-birimiziň bilişimiz ýaly eger hakykatdan BMW we OBS başlaw Türkmenistanyň ýagdaýy durumyny öwrenmek isleýän bolsalar, olar öz iýeren wekillerinden hasabada garaşman, eýýämde 21-nji asyryň kompýuter we tehnologiýa döwründen peýdalanyp, bir düýme basyp Türkmenistanyňky bar bolup geçen bütün informasiýaly helakçylikleri öwrenip bilerdiler. Halk BMW we OBS-den häzirki wekilleri ýerine çagyrmagyny we ýurtdaky ýagdaýy hakykatdan üýtgetmek isleýän adamlary bilmegini talap edip bilermi? Düşnükli soru. Birinciden yankı OBS ol rezolüsiýa kabul edilmok. Men çıkışımı dinleyen bolsaňyz, men aýdypdym şonda Moskwa mehanizmini Türkmenistana garşy ulanyldy diýip. Oň nämedigini siz internetden görüp okap bilersiňiz. Şol haýsy ýurtlara garşy kabul edilýär. Hem näme manfy bar. Ola bir. Ondan ýanky BMW barada hakykatdan Ýewroparlament ýanky 2003-nji ýylda rezolüsiýa Türkmenistana garşy kabul edildi. Onu men öňkü çykyşlarda da aýdypdym. Nähili kabul edilen barada, nähili taýinlen barada aýtdym, gaýtalap oturjaklar. Şoň esasynda soň ýanky ýürüýçi insan haklaryny goraýan komitet bar BMW'de. Şo komitet 3 ýyllap izledi. 2003'te, 2004'te, 2005'te rezolüsiýa Türkmenistan barada kabul etdi. Şonnaky edilen talaplar şu neçenem dowam edilýär. Her ýyl ýanky Türkmenistanyň delegasiýasy çağırılıp dinlenilýär. O delegasiýanyň ýol başçylygyna esasy ýanky taşary işler ministriniň ornatary bolýar. Şonu talap edilýär, şonu edilýär. Orada atara ýalanam sezilecek bolýarlar, ýöne oňun bistaçylýar. Demek ýanky hakykatdan ýetgen zat ýok, demek ýalňyş. Birinciden ýanky aýdan ýyllam bar. O Niýazowyň döwrüne gel. Niýazow diňe bular ýaly rezolüsiýa däl. Käbir gazetlerde, ýurtdaşynaky gazetlerde makala çykanmady. Türkmenistan tanqid etýän makalalar. Ýani Niýazowyň özüni, oň etýän ýanky bir adamyň akylyna ýerleşmejek bir hereketleri, şo zatlar ýerlerine o gaty rahatsız bolýar. Edilen hereketler o da Niýazowyň saglygyna diýen beren bolmagy mümkin. Näme üçin diýseniz, o gaty şo
ayzilen oýlayan zatlara esasam tanqydy. Uli ýanky ýüregine salyp iýjeleri bile ýatylmaýan barada habar gelýärdi. Şoň üçin ýene bu edilen hereketler ýetizler. Onuň umumy ýanky aktivlaşdyrylmak diýilýän toňky döwürde halkara gulamalar. Ýanky sanalyp geçilen guramalyň aktiv ýanky guramalar öz wekillerini uğratmak barada az aktiv bolar ýaly tanqid eder ýaly. Ol dogrusyny aýtsak mümkin näme. Näme üçin diýseňiz bir mesele getirmek diýen. Ýanky obaşýan 2000-nji ýyllaryň başlaryna obaşýan wekili diplomat ilçi Badesku'di. Şol hakykatdan hem diktator rejimini bir bilýän üçin ýeteňiz Çavuşesku döwründe Rumaniýada ýaşap şoluň diktator rejimde nähili ýagdaýynyň bolýanlygyny başyndan geçiren adam. Şoň üçin Türkmenistanyň ýagdaýyny gatwy düşünýärdi. Şoň özüm şonu şu çekinmän zat etmän hakykatdan hem Türkmenistanyň içinde aktivdi. Bu informasiýalaryň bäri obaşýan merkezine berýärdi. Şo zatlar şoň ýerine çağırmasyna sebäp boldy. Türkmenistan şeýle meseleni obaşýan ýolbaşlarynyň öňüne goýup ýerine çağırın bir wekil bilen sizin bu wekiliniz bilen işleşek gelip ýerine çağırdy. Şo çağırılandan soň şol ilçi bir ýyla ýakyn işsiz galdy. Men ýanky obaşýan uly ýöne her ýyl uly ýöne geçirilýär diýip aýdypdym Warşawada sentýabr aýlarynda. 2 hepdelep dogan esasam ýanky insan haklary barada keredilýär. Şonu men obaşýan özüni tanqid edip şolar ýaly adam ýanky işini gowy bilýän Çavuşesku rejimine işleyen, diktator rejimini gowy bilip Türkmenistanyny sizin hakykatdan hem gowy wekiliniz bardy. Ýöne o şolar ýaly ýagdaý bilen ýerine çağırylmaly boldy. Diýem şonu şunýan ýagdaýa salyp işen bermänsiňiz diýip tanqid etdim obaý. Beýle heýbir ýagdaý bolarmy diýip öz kadrlaryňyzy goramak gerek diýip tanqid edip çykşy. Soň olara oňa doğrudan bir ýanky Balkan döwletleriň birine ýetişip berildi, o başýan wekili hökümeti. Ýöne şo mesele eýleki organlaryň ýanky OBSE bolsun, Ýewrosoýuz bolsun, OON bolsun, olar ýagdaýlary görenden soň bilýärler. Şoň üçin iýerleýän adamlar hem özlerini şo ýerde Türkmenistanyna ýagdaýyna görärek alyp barýarlar. Ýöne bermeli informasiýasyny bärik berilýän barada men bilýän. Gizli kanallar bilen gelýär. Türkmenistana hakyky ýagdaýlar berilýär bäri. Şoň üçin men diýjek bolýanym ol bizim hakykatdan bu organlary tanqid etdim. Ýanky sizin Türkmenistana baskılaryňyz ýaman gowşady diýip. Doğrudan 2000-nji ýyllaryň başy bilen deňeşdirilenle şu halky ýagdaý. Hakykatdan hem şu baskılar has gowşady. Muňam esasy sebäbi bu demokratik döwletlerem bolsa insan haklaryna birinji nowatda üns berilýän bolsa, ol soňky 3-nji, 4-nji, 5-nji ýere geçdi. Birinji nowatda ýa-ni meselesi, ikinji nowatda iqtisadi meseleleri öňe sürilýär. Şolardan soň ýankaýşym ýaly 3-nji mi ýa 5-nji ýerlere geçýär insan haklary. Şeýle gowşatdylar. Ondan biz bilýär, çok uly ýernaklarda tanqid etdiler. O diýär, düşünýärler, bilýärler. Ýöne han ýaly
baskıyını güçlü basyadık bolin bizde ne oldu? Bizim bir sefer vekillemede vize de verilmedi. Diploma yankı deputatlara çenni, Europarlamentin deputatlarına çenni gidecek olan adamlara vize verilmedi. Biz şunun için olar baskıyını inni boşalttık bir diyalog kurmak için. Adamlarımız barıveler yani şu diyalog sivilin tehdir eder yani yolu yapmayacak olup etken boşaltılan hareketlenmediği şeyler veriyor. Yani o yanlış bir fikir yani. Benim sizi yani düşünen hakikaten yankı edilen rezolüsyoner benim isleğim Türkiye'li has güçlü olmağını istiyor. Bizim govnumun da istiyor. Şoň üçin biz yankı guramalon ustaflaryna biz diňe şol rekomendawat edip bilýärdi. Şonu ýaly düşündürüş berýärler. Biz diýäs. Onu ýaly bolsa onu siziň ustawyňyzy üýtgetmek gerek. Berýän görkezmeleňiz ýerine ýetirer ýaly talap eder ýaly güýçli basky basar ýaly güýçli talap ediler ýaly şolar ýaly ustaf edin onu bolmasa diýip şolar ýaly meseleçni aýdylýar. Yani gıynansam istesem bu o yerde yok. Hakikaten yankı goromolor ayşım yanına sonku dövrde tartan başkanlarından Türkmenistan rejimine boşalttılar. Salam çemen Nur Muhammed Hannamov. Bir soragym bar. Garagum kanaly nähile gorap bolar? Ýaşuly köp ýyl şol ýerde işledi. Hakikaten bu Garom kanalı oriyene vardeli der bu kanal ileyen şoň üçin hem derýa derle kanal adamdan eliyle gurnalan kanal. Onu üns gaçy uly üns vermek gerek. Hemmemiz bilýär, esasen şu amyň töweregindäki ýaşan adamlar bu bilýär am derýän suwunyň ähli bulanypdyr. Gün bolmanyna şu am derýän suwundan bir wedir alla goýaýyn. Ondan biraz wagt geçenden soň görersiňiz ýediren düýünni nähili şu lay palçıklygyna. Ol dünýäde yankı bulanyp derýalaryň içinde ikinji ýerde Nilden soň am derýa. Şoň üçin amyň suwy kanal bilen gelende şu yankı bulanyp suwdaky bulanyklar yankı palçyk hökümini çöküp kemden kanaly gömýär. Şo waka bolmady ýaly Sovet döwründe o kanala ýürüýti. Garom kanaly, Garomstroy yankı Soyuz Minmatos SSR degişli organ. Şoň üçin yankı finansem eleki resurslar şo Moskwaň üstünden Minmatos SSR'nin üstünden çölýär. Şonu aýratyn bir punkt bilen Garom kanalynyň korunmagy barada. Şol normal işlemesine şert görediler ýaly ýürüýte aýratyn goýberler. 20 milyon dolara ýakyn. Dolara öwrenmekde. 20 milyona ýakyn. Oň daşyndan Garomstroyň özüm ýene goşmaçy girişde goýberýär. Şo zatlaryň hemmeti esasy yankı kanalla 200'e yakın zemsnaryatlar işleyen. Zemsnaryatlar şo yankı kanalın düğüne çökün, bulanık suwdan çökün palçyklar datlary artalap düğünü yankı derejesine getirýär. Şimdi näme? Täze alınýan zemsnaryat ýok. Köneleri döwülýär, könelýär, aradan çykýar.
dövliyane bulara şaysep gerek. Ol alınan on hepsi yurttaşından altın pul almalı. Altın pulların mahal neme? Esası yankı borusu binalara gitye. Bunlar yalda devlet ünsveren o. Ünsvermesen o kanalın giderdi. Gittikçe gömülse de yankı onun kanalını yitirer. Şoň üçin kanal bilen derýän tapawudy bar. Ol adamyň eli bilen gurulanan sarıjy. Şoň üçin oňa ünsvermek gerek. Ünsverilmese hökümet tarapyndan kanaly yitirer. Ha kanal barada açyk. Agdalarymyzyň soraglary gutardy. Inni hanumyň özüni aktivist bolan üçin we sizi gyzyklandyrýan soragy bar. Siziň pikiriňizçe bu diktatorlyk rejimi ýykmak üçin ýene näçe wagt gerek bolar we aktivistleriň işini güýçlendirmek üçin nähil çäreler görmeli bolar? Sag bolun. Bir atı önemli soru. Hemme kişiň ünsini çekýän soru. Türkmenistana plan we rejim ýetkär diýmek gaty kyn. Bu köp zada bagly. Birinji dene rejim ýetmek üçin şun edilýän yurttaşyna ýaşaýan biziň raýatlymynyň aktiv bolmasy birinji ýanky rejime garşy edilýän hereketler şo rejimi ýok. Ol ýöne şu mahal başlanjy etap. Şu mahal hemme grup bolar. Endine opozisiýa diýmek, opozisiýa diýerler hemme şu aktiv adamlara ya aktiv guramalara, hereketlere, NPO olar opozisiýada ýöne hemmesiniň etýän hereketi ýa rejime garşy, Türkmenistanyň rejimine garşy. Şonu etmek barada edilýän hereket. Şoň üçin şu ýanky hereketler tany näçe köpelse, näçe biz köpelip biledikde hereket edip, her kim öz ýolu bilen hereket edip rejime garşy güýçlendirsek, şol esas ýanky ýurduň içindäki ýaşaýan halkymyza täsir eder. Birinji nowatda şolar gorkudan çykmana täsir eder. Halk gorkudan çyksa, onu içinde hereketler başlar. Şu içinde hereketler başlananna ha rejimiň soňu geldi diýip bor. Şoň üçin oňa köp wagt gerek. Ýöne biz öz seçerlerimizi güýçlendirmek üçin biziň sanymyz köpelmeli. Biz şoň üstünde işlemeli. Näme üçin diýseniz ýurtdaşyndan dolar statistika ýok. Ýöne 2 milyona ýakyn ýyly. 2 milyonyň hemmesini aktiv herekete geçirmek mümkin değil. O real zat değil. Yerden yürümek gerek. Şoň ýöne şo sanadan 30, 40, 50% aýaglary biljek, aktiv edibiljek, öz seçerlerimize goýup, ha şo ulu güýç. Şondan şo güýç içine täsir ediyorlar. Şondan içindeki biziň watandaşlarymyz ýanky içmiýärde gorkudan çykyplar, hem herekete geçer. Şonu aýdyp bolar, haçan rejimiň soň geçer. Ine men jogap. Ýaşyl taňry ýalkasyn şuňlanam soraglarymyz gutarır. Inniki duşuşýançyk. Hoş sag bolun. Sag bolun. Ýöne men ýene bir gedek şu bizi dinleyenler, görýänlere ýetirmek isleýän birinjiden hakykatdan soraglarymyz bar bolsa iýerip durun. Aşarjymyzdan jogap berer. Ýöne özüňiz hem ine sorag bilen köşeşmeýände özüňiz hem aktiv bolmaňyzy haýyş etýär. Sag bolun, saglykda görüşelim.